Her hepdäniň anyny sema irfan medeni merkezine ýerine ýetirilýän ekeni. Biziň hem siýasatçylyk wagtymyz anyny gabat geldi. Tomaşaçylar üçin niýetlenen ýere geçip sema barada gyzyklanyp başladym. Sema sufizm däp desuri bolup, durly görnüşli zikirler ýerine ýetirilýär. Sema aýdymy, faz gurallaryň çalynyşy, tan goşgudur dilek dogalary we degişli egneşikler öz içine alyp ýerine ýetirilýär. Ýylda UNESCO Sema Mevlevi däp desturuny sözleşim we maddedäl medeni mirasyň ajaýyp eseri diýip ýylan edipdir. Sema däp desturi ruhy daýdan kämillige tarap beýgelmegiň täsin bir jahan kesdeliň nusgasy bolup durýar. Sema däp desturunyň esas orny aýdym aýtma, saz bolup durýar. Sema desturuny dine ähengini berýän saz gurallar ulanýar. Has köplenç ne saz gural ulanýar. Sema däp destur köplenç, kabul we beyt atly dini aýdymlar arkaly ýerine ýetirilýär. Sema barada ýakyndan tanışyp bir näçe maglumatlar bilensiňiz diýip umyt edýär. Häzir pursat diýseň täsirli boldy.